Türkmen alabaýynyň bayramy münasibetli Ahal welaýatynyň Akbudy ýetirabyndaky Türkmen alabaýytleri hojul jemgyýetinde gurulan Ýelyň Türkmeni dermen alabaýy adly halkara bäýatişiginiň häzirki ikinji tapgyryna birinji tapgyrda ýeňji diýip saýlanan Türkmen alabaýlarynyň 20 gatnaşdyrly. Şolaryň kataryna Halkara Türkmen Alabaýytleri Assosiasiýasynda Alabaýytlar hojul jemgyýetinde ýurdumyzyň ähli welaýatlarynyň paýtagtynda Aşgabat şäheriniň hemde harby hukuk goraýjy edaralarynyň Türkmen alabaýlary merkezlerini ösürip ýetişdirilýän hemde hukuky hojuluklar diýişi alabaýlar okuýup başarmaklaryny görkezdiler. Bäýatişiň nowata kitapgaryna Türkmen alabaýlaryna mahsus bolan diýişi ölçüwlerdäki alabaýytlar gatnaşdyrly. Ýurdumyzyň ähli künjüklerini ösürip ýetişdirilýän Türkmen alabaýytlarynyň arasynda Türkmen alabaýlarynyň bayram münasibetli her ýylyň oktýabr aýyna geçilmegi ýolu goýulan halkara bäýatişiniň maksady berqarar döwletiniň täze galkynyşy döwründe müňilliklaryň dowamyna Türkmen topragyny kemale ýetirilen halkymyzyň milli gymmatlyklarynyň biri hasaplanýan wopallyň, edermenliň, batyrlygyň ajaýyp nusgasyna öwrülen Türkmen alabaýlarynyň şan şöhratyny hansy belinde galdyrmakdan ibaratdyr. Gahrman hadamyzyň tagallaty bilen döredilen we arkadaly gahrman serdarymyz tarapyndan işleri üstünlikli dowam etdirilýän halkara Türkmen Alabaýytlar Assosiasiýasynyň öňünde milli şinaslyk mekdebiniň iň gowy däwletlerini aýaly saklamak we artdyrmak, Türkmen alabaýlaryny izleri köpeltmek, halk seçkiçilik usulyny hemde dünýä ilminiň häzirki kazananlaryny peýdalamak boýunça bir näçe wezipeler durýar. Ýelyň Türkmeni dermen alabaýytly halkara bäýatişiniň ikinji tapgyryna gatnaşdyrylan Türkmen alabaýlarynyň ýeriminden eminler toporlarynyň agbarlarynyň iň ýokary bahatyna münasip bolan Türkmen alabaýlarynyň 10 we bäýatişiniň 7-nji tapgyryna gatnaşmagy hukuk kazandy.